Yurdumdan çar küncünü bolşaly köklerini gadimiýetiň çuňluklaryndan alqaýdýan milli mirasymyzy, halkymyzyň amaly haşam senetçilik diýip desurlaryny içkin öwrenmek hemde ajaýyp zamanamyzda täze rowuşda şöhlendirmekde, ýyla tarasyna giňden wagt nasihat etmekde, diýärimiziň Lewap welaýatyny da netijeli işler anyp alýar. Şonuň bilen birlikde kulaçylyk sungatyny öwrenip we ösürmek babatda hususy telekeçileme tarapyndan gadimiýetden gelýän küýdegärçilik sungaty bilen zamanamyzyň bedi wagtly ösüşleriniň ajaýyp sadaşygyny emele getirýän öwrümçiliklerim ýolu goýulýar. Taýýarlanylýan göze gelewlik hemde owdun we täsin keramika önümler bilen görünüm ünsüni özüne çekýän şeýle önümçiliklerin hataryny Türkmenabat şäherindäki telekeçi küýdegäriň başgalasyny anyp berýän işlere mysal getirmek bolar. Bu ýerde ila tarapyndan gün saýyn uly islega eýe bolýan beze keramikanyň önümçiligi giňden ýolu goýulanýar. Hususy telekeçi tarapyndan raýatlanmadan hemde edara kärhananyň sargatlary esasynda toýundan ýasalan önümlüň bezek aýratynlyklaryny, renkleriniň saýlanyp hil ölçeglerine aýratyn ähmiýet berilýär. Matmuly Pragynyň doglan günüň 300 ýyllygynyň hormatyna ýurdumyzda eglan edilen Pähim Paýhas umman Matmuly Pragy ýylynda ata-babalarymyzdan gelýän kulaçylyk sungatyny ösürmek, ýaş nesillere ýetirmek boýunça telekeçi küýdegär tarapyndan anyp berilýän işler matmuny eýe bolup terbiýetçilik ähmiýeti bilen tapawlanýar. Bu ýerde halipa şagirdlik ýoly dowam etdirilip, ýaş nesil watançylyk, gözellik, zähmet terbiýesini bermekde, ýaşlaryň hünär enliklerini el atmagyna gowunaja işleri ýoly goýulypdyr. Ýergeninde belakeçlik milli mirasymyzyň kämil sungat derejesini şöhlendirýän gadymy küýdeler ýurdumyzyň taryhy we ülkäni öwrenş muzeýlerini, muzey gymmatlyklary hökmüne taryhy geçmişimizi ýaş nesillere öwretmekde uly ähmiýete eýdir. Ustad küýdeger we onuň başgalasy gadimiýetden biziň döwürlemizde ýetirilen milli mirasymyzy etişkin öwrenmekde, geljek nesillerimize ýetirmekde, döwletimiz tarapyndan döredilýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli ejeri gahrman arkadamyzy hemde arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.